Dünýäniň öňde barjy önüm önürjüleriniň iň täze we kämil enjamlary bilen üpjün edilen merkezde ýerine ýetirilýän lukmançylyk hyzmatlary häzirki zaman talaplaryna we ýokary halkara görkezjilerine dolu laýyk gelýär. Ähli zerur şertler bilen üpjün edilen merkezde işleýän lukmanlaryň hünär derejesi kämilleşdirildi. Dünýäniň iri klinikalaryna baý tejribe toplap gelen lukmanlar degişli bejeriş işlerini ýokary derejede amala aşyrýarlar. Şeýlelikde Halkara Fiziologiýa Ilmi Klinika merkezinde ilkinji az tygly hirurgika beceriş amallary amala aşyryldy. Melim bolşy ýaly ýurdumyzyň durly künjeklerini, paýdagtymyzda we arkadag şäherini döwrewap binalardan ibarat we ýokary derejede enjamlaşdyrylan saglyk merkezleriniň gurulmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglykda işin talaba laýyk ýoly goýýan häzirki zaman saglyk merkezlerini bejeriş alýan näsaglyň bejeriş çärelerini degişli beden terbiýe maşyklary bilen utgaşdyrmaklary üçin ähli zerur şertler döredildi. Bu bolsa bejeriş çäreleriniň netijeli häsiýete eýe bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Halkara Fiziologiýa Ilmi Klinika merkeziniň ähli bölümlerini, şol sany operasiýa otoglaryny alınıp barlaýan işden ýerine ýetirilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hili derejesi häzirki zaman talaplaryna dolu laýyk gelýär. Bu lukman arkadamyzyň başlangıjy we ýygyderli tagallasy bilen işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleň üstünlikle amala aşyrylýanlygynyň nowbatdaky beýanydyr. Lukman arkadamyzyň akpatasy bilen işe girdilen Halkara Fiziologiýa Ilmi Klinika merkezinde degişli bejeriş işlerini alýan we saglyklaryny berkidýän raýatlamaz ýurdumyzda adamlaryň saglygynyň ygtybarly gorugynyň üpjün edilenligi üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar.